Serediň şu taýda kärdeşlerimizem aýtdy-da şu tanyş gözleýär diýip. Hawa dogry şo bizde şu tanyşa ýatyrtyrypdyrlar-da. Men ildeşlerimize aýdasym gelip oturan ýeri şu problemalaryňyzy çözmek üçin tanyş gözläňiz-ä. Aslynda şu şu ýeri bar. Şu tanyşlaryňyzyň eli bilen problemalar dörediledi. Mine biziň durmuşymyzdaky her bir problema tanyşlarymyzyň eli bilen döredilip oturan. Indi şuny çözmek üçin şu tanyşlarymyza baryp edýän işiňi Işiňden eliňi çek, halka zyýan berip oturypsyň, halky garyplaşdyryp oturypsyň diýip şu zatlary ýaňky tanyş-bilişleriňize aýtsaňyz, şolar elini çekip bileni, ýaňky düşüneni elini çekerdi. Meni şu taýda şu hereketler ýurdy düzeltjek hereketlerdir ýa sözleriňizdir ildeşler. Şoňa ünsüňizi çekmek isledim aýratyn. Ondan soň Bizem, ýaňky Türkmenistan ýurdumyzda adam ýaly ýaşamak isleýän adamlar, öz ýurdumyzy ösdürmek isleýän adamlar, öz ýurdumyzda konstitusion gurluşy dikeltmek isleýän adamlar, ýaňky öz ýurdumyzda bir halk bolup, bir millet bolup, bir dünýäye tanalyp ýaşamak isleýän adamlar bizerem. Bizerem ýurdumyza dönük däl, ýa ýurdumyza bir haýyrlyk edenimiz ýok. O häzirki jenaýatker topar siz Bize ýaňky biz dönük bolsak-da meselem, ýaňky watan habarlaryňyzda çykaryp şular dönük diýip aýdyň. Görkezin halka aýan ediň. Hany birde kalýan çeken ildeşlerimizi çykaryp görkezip bildiňiz-ä. Edil şonuň ýaly edip näme üçin watan dönügi diýen adamlaryňyzy görkezip bilmeýäňiz? Görkezin şony bize. Ýa halka açyklap-da aýdyp. Indi undan soň şu ildeşlerimiziň.